Buýsanç dostumyz şu myhmançylykda öz türkmen ildeşimiz. Öz talandyň häli aýdyşym ýaly öz başarnygyňyz oglanlar aýdybermeli görkezibermeli. Öz ýüreginden besýän arzuwlaryny aýdyp beren ondan soňra bolsa janly ýagdaýda ynha güň gowy aýdym saz bilen iň gowy aýdymlar bilen çykyş eder. Geliň şu dostumyzy gollalyň aýdymyna hökman suratda tans edeliň joşalyň gollalyň onda. Hany el çarpmalyň Guwanja mikrofon berýän garşylaýas. Salam aleýkum ähliňize. Täze ýylyňyz gutly bolsun Allajan düşümli bolsun. Hemmäňiz hoş gördük şöyle. Bu gün halypa bagşymyz Atabaý Çarygulyýewiň ýolundan bir aýdym size getirdik. Gülüm saňa seredip, gara gözüm doýmady, gara gözüm doýmady. Seni dörän bu söýgi, kaderimi goýmady, kaderimi goýmady. Gaty görme gözelli, men seni söýýän. Ynha, ynha, indi bolsa ýene-de sýurprizleme dowam edýär. Sowgatlar Ählijan üçin, ynha, şu günki günde, ýagny araňyzda elbetde meni tanýanyňyz bardyr, tanýanyňyz ýokdur. Men Döwlet Berdigylyjow, özüm şahyr, goşgy düzýän. Umuman, meni tanýanyňyz araňyzda bar bolsa, kim maňa ilkinji nobatda birinji jaň edene awtorskiý goşgy podarka. Başlady onda maestro dowam edýär. Men telefon açyk dur egerde maňa kimden birinji jaň gelse men tanýan oglanlara degişlide. Tanamaýan bolsaňyzam elbetde bilersiňiz. Awtorskiý maşgalaňyza eneňize ataňyza ýörite siziň adyňyzdan awtorskiý şu podarka menden. Aşgabat City diýýär. Bloger. Myrat aga bolýar. Agam näme repetisiýa çykyp geldiňmi? Myrat aga saňa hojalygyňa maşgalaňa islendik çagalygyňa tapar diýip menden awtorskiý goşgy podarka. Hany el çarpýarlar Myrat agam üçin. Täze ýyla näjedin podarka bolýar. Indi bolsa şu ýerde şeýle bir üýtgeşigräk konkursam edeliň sebäbi düýn üýtgeşigräk etdik bu gün has üýtgeşigini etjek bolýas. Fanta sekiz sany fanta gerek maňa oglanlar gyzlar. Alyň alyň şöyle. Želaýşi stollardaky däl fantalyk oýnaýar bolan geliň oglanlar gyzlar haýsy saz gidip dur daşyndan aýlanýar saz durýar fanta alýar Когда музыка идет, вы танцуете. Когда стоп, вы возьмете. Если успеете. Кто успеет, тот возьмет. Да, конечно. И приз сам главный, финал есть. Нет, один. Только bir almaly, bir, bir fanta almaly. Daşyndan seredýänler, gaýrat edeliň, gollalyň, el çarpyp, şowhun bilen gygyralyň, sygyralyň. Baýramçylygyň nastroýeniýesi nirede sizde? Hany dawaýçy! Poýestre! Poýestre! Gamyň kafeniň parady ýörite siz üçin. Baý, baý, baý! Stop! Kime ýetmedi? Kime ýetmedi? Kime ýetmedi badämi? Çykýas oýna. Dawaý, orta goýýas. Bir fontan aýyrýas. Onda näme başlaýasmy? Taýýarmy? Bir, iki, üç, poýehli! Takbirler, tansuýun! Sag, sag, sag! Dowam edýär, dowam edýär. Gel, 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 gel! Sag! Kime ýetmedi? Nesibäň ýok. Dawaýçy goýar. Nesibe güýçdir. Молодец. Hany? Dawaýçy intuisiýaňyz bilen haýsy alarsyň diýýär. Prosto intuisiýa. Kim toý edýär? Şol bilen edýär. Iki manka barlar. Dowam edýärmi, taýýarmy? Hany daşyna köňül çarpýar, gulýar, gulýar, poýehli! Kime ýetmedi? Näme näme ispaçysda durdum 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 aňyna nesýäni gördüm. Dowam etýäris mundan. Bir fontan aýyrdyňmy? Hany giňräk giňräk bolalyň azajyk giňräk goýalyň sebäbi indi ahyrlama diýen köplük dälsir. Hawa. Nemnoşko azajyk giňräk giňräkden. Başlaýas onda el çarpmalar şowhun bilen dowam eder. Boýun başyny düzüp taşla. Köpet dagyň eteginde gar etdi başla. Gelin gelin tam seni göwnümi hoşla. Duýgularymyzy wasp edeýin. Stop. Молодец. Janyň sag bolsun dostum gatnaşan üçin. Hiç neme içinden ön, gamdan ön hökman bardyr nesibäň başga bir zatda. Dowam edýäris mundan. Taýýarmy? Bir, iki, üç. Örnekini açayım, açayım, Türkmenilim var. Örnekini açayım, açayım, Türkmenilim var, var, var. Örnekini açayım, açayım. Ýo ýo ýo. Sag esasy oýnuny näme barada baryny sen aljak. Ýa seni bu turup görmeli ha. Hemme zat tutmaly zat ýa. Başlaýas onda. Bir, iki, üç. Yeah! Продолжаем, продолжаем. Давайте, давайте, давайте. Yeah, yeah, yeah. Jan etdi bu ara. Neme nesibe da. Jan etdi, молодец. Нет, каждый раз birini aýyrýas. Так, давайте adalatly edelim, adalatly bolsun, hakyky utanansyn da. Başlaýak ondan. Maestro готов, да? Готов. Time. Bir, iki, üç. Menem birine päsgel bermeli. Final. Ýok, dawayçy. Şeýle edeli, boş bolmaz ýaly üçünji ýere. Ýanwar aýynda, sely ýanwar aýynda siz Garun kafe gelseňiz, 1000 rubllyk skidka size. Berildi. Üçünji ýere, 1000 rubl skidka. Ýanwar aýynda islendik haýsy günde bolsa-da, gelýäňiz 1000 rubl skidka. Nu wot, menden razy boluň. Garun kafeden dawon boluň. Başlaýak onda. Final. Dawayçy finaly gurnalyň. Bir, iki, üç, poýehali! Ýa intuisiýa hakykatdan hem güýçli eken. Ana, finalda utana uly prizimiz bar. Dost, mangala iýdiňmi saňa mangal berer ýaly. Iki mangal çykaly. Ne, et bar. Dost, boş däl, boş däl. Ikinji ýerem göz öňünde tutýar. Size bolsa doganjygym, size-de ýanwar aýynyň çäginde gelip iýip-içseňiz Garagum kafede 1500 rubl skidka etýändir, belläň. 1500 ýanwar aýynda dla was будет они skidka сделают. Hökman gözlemek üçin obязательно alyň. Şoň üçin Garagum kafeň ýene bir gezek aýdýan. Eger-de ýörite skidkalar barada ýatladasym gelýär. 10 müň rubl söwda edene 5% skidka berýär, postoýanny. Ondan soňra ýaş toý, день рождения edýän wagtyňyz 10% skidka etýär. Ondan soňra osoby klient bolan ýagdaýyňyzda, osoby klient bolanda ýörite 30% skidka etýär Garom kafesi. Şoň üçin näme ara daş bolsa-da, nähili bolsa, eger araňyz daşrak bolsa, gelip hökman suratda gelip iýip içiň. Garom kafesi de mydama türkmen tagamlary bilen gujak açýar. Şu baýramçylygyň gurnaýan nir Garom kafe. Dawaý şoň üçin Garom kafeň işgärlerine, ofisiantlaryna, powurlary üçin, eýeleri üçin el çarpýas. Ýörite Garom kafe. Spasiba. Taňry ýalkasyn aýdýas köp köp. Janyňyz sag bolsun. Indi näme? Nälet tans bilen etseňem, nälet neme bilen edeniňde dawaý şara geçeliň ýene-de. Bir giden şarlarymyz bar. Žuwa şuwamy şar? Geliň, geliň. Zubaçistka alýaňyz, gelýäňiz, şar ýarýas. Ondan soň aýdym bilen başlaýas. Ýigitler, men aýtarym bagda. Wah-eý, janlasyn. Boş çykdy, el çarpýar, boş çykdy, da, nejik etmez.